Bismillahirrahmanirrahim. Manasy näme? Bir insan ki eger Allahdan korkýan bolsa, bu kalbyny päk u saf eder. Nämeden? Düşmenlikden u husumatdan. Allahdan korkýan bende husumat saklamıyor. Düşmenlik saklamıyor. İntikam saklamıyor. Musalman intikam şahsisini almıyor hiç bilen. Musalman hiç bile bir bende düşmenlik etmiyor bir musalmana. Afu eder, bagşiş eder, güzeşt eder. Bir musalmanyň eger Allahdan korkýanlygyny biljek bolsak, ýüregini kineden saklar. Kine böre getirmiýor. Bul kalp imanyň jaýy, islamyň jaýy. Bu kalbyň özi ynsanyň Allah tebarek we tealanyň tejelliýat jaýy. Ýagşy gepleriň jaýy bul, muňa kinäni getirip muny garaltmýor. Bu ýere günany getirip garaltmýor. Ynsan ek Allahdan korkýor, kalbyny päk saklýor, kalbyny hifazat etýor. Nämeden? Hasaddan. Hasad etmiýor. Hasyt ynsan eline hiç zat getirmedi. Şakatçyla getirmedi. Şeýtan näme etdi? Hiç zat. Adam aleýhissalama Allah azrak izzet beripdi. Näme malaikeler u bulara sejde ediň diýdi. Ikram üçin Adam aleýhissalamyň ýaňky aşrafil mahlukatyny bildirjek bolup. Şeýtana şunça izzetler bolup-da, ony nadide aldy. Bir mertebe sejde et diýse, hased etdi. Hased etdi. Hasediň elinden şeýtan nabut boldy, taba boldy. Ondan soň Adam aleýhissalam ýer ýüzüne gelen bilen Kabil diýen ogly Habil ogluna hased etdi. Nirä bardy? Hiç. Ondan soň geldik her pygamberleri ki ummatlar hased etdi, nirä bardy? Hiç. Hasyt ýer ýüzünde taryha bakyp görüň, ta öz zindegiňize çile hasydyň eline hiç zat geçmepdir. Hasyt haly el bile giden dünýadan. Jigerhunlyk u pereşanlyk bile giden bu kanuny nyzamy dünýa bul, Allahnyň nyzamy bul. Ondan soň geldik bu ýere, Pygamberimiz aleýhissalam näme diýer? Haset ynsanyň amalyny küýdürýär, misli ki ot oduny ýakýar. Pejiň içine taraşalar ýakan piläňiz kança ýanyp gitýär kül bolup. Ynsan eki hasyt, bire haset etýär, onuň okyn namazam ýok, rozasam ýok, sadakasam ýok, o ynsanyň aýdan derslerem ýok, hiç zat elde galmýar. Ulamalar bir-birine haset etýär. Ulama oturyp görüň içinde bir alym magtaň, ýüzi gyzarýar. Ulamalar zamaniki warisini anbiýa bolup, kalbynda haset boldy, taba bolýar, berbat bolýar şol. Ne ilminde bereket bar, ne gepinde bereket bar, ne dersinde eser bar. Hiç zat galmıyor. Däkderler bir-birine hasyt. Bir däkderiň ýanyna barsa onsy indirýär, onuň ýanyna barsa munsy indirýär. Derhal ki ikisem bilen ýok hiç zady. Allah şafidir, Allah kafidir. Hasyt bir-birine. Bir dükandar oňa ýakan ýok, o dükandar onsyna ýakan ýok. Zaman ki hasyt etdiň, nabut bolýar amalyň. Şonuňky şekilli, eger ynsanlar öz içinde tekebburlyk etse, nabut bolýar ameli. Hadysda gelýär, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýar, bir ynsanyň diýýär kalbynda zerreçe tekebbur bolsa, zerre diýip otyrys, köp däl. Zerreçe kibr bolsa, ketdelik, men-menlik, bir alym aýtsa ki, bula nä boldy, zäherem bilen ýok bul diýse, men bilýän diýse, nabut bolduň alym. Taba bolduň, gitdiň gudala. Bir däkdar aýtsa ki, ol hiç zat bilen ýok ol, sen ýazyp bir gören zadyna gara. Men bilýän diýse, kibirden aýtsa, nabut boldy şul. Taba bolduň. Jawanlaryň içinde aýtsa ki, ol hiç zat däl, men. Hemme zady bilýän men, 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 a şu men-menlik bilen jähenneme gitdiň. Nabut bolduň. Kibriň elinden ynsanlar nirden nirä baryp galdy? Abu Jähl kamýap boldumy? Bolmady. Omaý ibn Halaf boldumy? Bolmady. Ondan soň pygamberimiziň iň ýakyn ynsany Abu Lahab kibriň elinden nabut bolmadymy? Nabut boldy. Hatda jesedini oglanlar defn etmedi. Iki-üç gün porsyp ýatdy, ahyr merdikar tutup, alyp baryp süýräp küjüňgül siýen gömüp goýdular. Kibriň elinden tüşüň. Kibir ynsanyň ýüregine gelde ynsan nabut bolýar. Bu kalp diýen zady päkläliň. Nämeden? Kineden, düşmenlikden, husumatdan, tekebburdan, hasetden. Kysmyky ynsanlary merez ruhaniýe giriftar edip jismaniýe alyp barýar, şu rakam merezden saklamak gerek. Pygamberimiz aleýhissalam hadysy bar. Pygamberimiz sahabeý kirama tawajjuh edip aýtdylar ki, ashaby kirama näme diýdiler pygamberimiz? Ala! Ala diýdi, ala. Ala manasy näme? Eý! Eý, bizler bir geplejek bolsa eý diýýäs. Ýa bäri, ýa bir tawajjuh berdirýäs ni. Pygamberimiz aýtdy ki, Ala, ba habar, ba habar, mutawajjih boluň. Ashab hemme mutawajjih boldular. Pygamberimiz yzyna aýtdy ki, Wa inne fil jesedi muzgatun, wa inne fil jesedi muzgatun, iza saluhat, saluhal jesedu kullu, wa iza fesedet, fesedel jesedu kullu. Pygamberimiz aýtdy ki, Ba habar, ýaranlarym, şul kawaraňyzda bir tike göşt bar diýdi. Eger şo bir tike göşt islah, hemme beden islah. Eger şul fasyt, hemme beden fasyt diýdiler. Ashab pereýşan boldy. Bu nä rakam göştkä? Bu näme zatkä? Pygamberimiz aýtdy ki, Ala we hiýel kalb. Habardar boluň ki, şol kalbyňyz diýdi. Kalbymyzy päkläliň. Kalbymyzy bir byradaryň aleýhine kine-husumat etmäliň. Bir byradarymyzyň barabaryna düşmenlik, haset etmäliň. Şunam Allah ýaradan, senem Allah ýaradan, ryzyk ortada taksym bolan Allanyň taksymy bilen uruşmagyn. Allahnyň takdyry bilen uruşmagyn. Allahnyň nyzamy bilen kelle çakyryşdyrmagyn, kitaba bolarsyň. Allahnyň nyzama bol. Bir bendä ryzyk köp beren, bir bendä az beren. Bir bendä izzeti köp beren, bir bendä az beren. Taksymat Allahdan bolan, takdyra yşangan, Allanyň nyzamyna boýun engin gaýrozal taba ynsan bolýar. Ana indi kalbyny saflan ynsan nämeden päk boldy? Kalbyny päklän ynsan Allahdan korkýan bende boldy. Allahdan korkmaýanyň ýüreginde ýylan we çyýan bar. O aýtýar käsir adam, bu bedbagtyň ýüreginde ýylan bilen çyýan bar diýýär. Allahdan korkmaýan bendäň ýüreginde şunýan zat bolar ekeni. Allahdan korkalyň, kalbymyzy päkläliň, bul iki nyşana. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.